Peyxim payxas ummanı maqtumulu Praga yeli ösüşlüğün belentliklerine tarap önemli qadam uryan yurdumuzun durmuşunu möhüm ehmeti olan şanlı waqalara besleniyep. Maqtumulu Praga'nın doğulunun 300 yılının hormatını yayvanlanırlan giyin möçörlü çärelen xatarını beyik sözü sadırın şığırlar yığınnasının täze neşirinin çap edilmegi davarılan mani mazmun taydan baylaşmağını şertlenirdi. Yurdumuzun quruluşuk ve senaga toplumuna değişi düzümlüğün vekillerinin qatnaşmağını qurulan davarada edilen çıkışlarda beyik sözü sadırın döröcülüğüne akıllar şahirin qoşqularının ehmetini yuquru baxa verilip. Belenşiyali häzirki döwürde gahryman arkadağımızın asıl maksatlarının arkadağlı gahryman serdarımızın yol başlığında üstünlüklü durmuşa geçirmek netijesini dünya nusxuluk milli qımmatlıqlamıda şortana Türkmen halkının nusxu ve edebiyatını dövlet derecesine ehmet berilip. Çıkışlarda Türkmen, Rus ve İngiliz dillerine ayrıtın kitaplar görünüşünü neşir edilen kitaplan Günnoğur'un beyik akılları Maqtumulu Praga'nın döröcülüğüne sarpa goýanlar üçün qımmatly gollanma öwürlüğünü nıqtalayıp. Munun özü beyik sözü sadynyň döröjülüğiniň dünýäniň köp ýurtlarynyň halklar we edebiyatçy alimler üçin ähmiýetliliginiň aýdyn beýanydyr. Bu bolsa şahyryň döröjülüğiniň ähli döwürleri ölçüne alýan ony görkezýär. Akyllar şahyryň çuňur Peyxim paýhasy ýugurulan goşgulary halkymyzyň köp asyrlyk arzuwyny özüne jemläp, olar adamlary beyik maksatlara ruhlandyrypdyr. Belenşäri Maqtumulu Praga'nyň arzulan zamanasyny ýaşaýan halkymyz ýurdumyzyň mundan beýlekde gülläp ösmek we gahryman arkadağımızın hemde hormatly prezidentiniň tagallalar bilen eşlenip taýýarlanan döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetilmegine münasip goşuntlaryny goşýarlar. Maqtumulu Praga özüniň halka ýakyn döröjülüğini pek zähmetiň asyl hünärliň, ýaşlyň hemişelik hemrasyny öwrülmeliligini nyktaýap. Bu bolsa beýik maksatlary amal etmekde möhüm wezipe hökmünde kesgitlenenir. Ýigidin köp gurly bolmagy olaryň bir näçe hünäri özleşdirmekleri parz iş hasaplanylýar. Bu bolsa ösüp gelýän ýaş nesilleriň öňünde durýan möhüm wezipedir. Çıkışlarda Belenşiyali häzirki döwürde Günnoğur'un beyik akıllar şahir hökmüne ikrar edilen Maqtumulu Praga'nyň eserleri dünýäniň dürli ýurtlaryna almy esasy öwrenilýär. Bu bolsa şahirin goşgularynyň ähli döwürler üçin öz gymmatyny ýetirmeýändiginiň aýdyn sowtnamasydyr. Şeýlelikde şahirin goşgulary asyryň dowamynda söýlep okulýan we durmuş gollanmasy hasaplanylýan eserleri öwrülip, akyllar şahirin täze neşir edilen ýygynnasyny nesil terbiýesi, watan söýçülük, mertlik, insanperwerlik, prezentlik borcuny wepalyk ýaly asly ýörülgelere möhüm orun berilýär. Bu bolsa şahirin kitabynyň taryhy ähmiýetini hasam belinde götürýär. Şolar wagtyň özüni Maqtumulu Praga'nyň eserlerine watana, halka ak ýürekden hyzmat etmeň her bir insanyň prezentlik borcudygy barada aýdylýar. Şeýle de barada dünýä medeniýetiniň ösüşine äwür uly goşan türkmen halkynyň öňe çykaran şahsiýetleriniň halkara giňişligini uly awraýy eýetigi nyktalayp, olaryň hataryna beýik söz sadyny we onuň çuňur pelsepe ýugurulan şygyrlary aýratyn oruna eýedirip, beýik söz sady türkmen diliniň baýlygyny netijeli ullanyp ölmez ýetmez eserleri döredipdir. Munyň özü Maqtumulu Praga'nyň diňe bir şahyr hökmünde däl, eýsem onuň beýik akyllar dany hökmündäki mertebesiniň belin bolanlygyny görkezýär. Hot şonuň üçin hem akyllar şahyryň goşgulary ähli nesiller we döwürler üçin ähmiýetini ýetirmeýär. Bu bolsa şahyryň eserleriniň ähli döwürler üçin nusxulukdygynyň nowataky beýanydyr. Çıkışlarda türkmen halkynyň nusxu we edebiýatynyň şursany Maqtumulu Praga'nyň döröjülüğiniň hemme taraplaryň çuňur öwrenilmegi ugruna ýetigderli tagalla edýän gahryman arkadağymyza we arkadagly gahryman serdarymyza alkyş sözleri aýdyldy.